İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım. Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Ben sizin şugunki programma koşulup bilýäniňizde ören şad. Biz geçen gepleşiklerimizde günäden üstün bolmak barada sizin bilen gurrun edip geçtik. Şugunki gepleşigim men ýene de şu tema bilen dowam etmekçi. Sebäp siz bilýäňiz, bu gaty uly tema biz İsa Mesih'te bolan durmuşymyzda hemişe insan höwetlerine göre yaşamak isleýär. Ýöne Hudaý bize İsa Mesih'däki täze durmuşymyzda mukaddes ruhu göre yaşamamyzy isleýär. Geçen gepleşigimizde biz 1 Korintoslar kitabynyň 3-nji babynyň 1-nji 17-nji ayetlerini sizin bilen bilelikde seredip geçdik. Siz bilýäňiz, şu bölümde Pawlus bize anyk köni tennäki ýaşaýyş, köni durmuş tennäki insan höwetlerine göre ýaşaýyş nähili bolýar. Hem bizim İsa Mesih'däki täze mukaddes ruhu göre ýaşaýyşymyz nähili bolýar. Şonu bize anyk gapma garşylyklar görkezdi. Hem birek bilen sabrly bolup, birek bolan öýkü kinäni bagşlap, hem süýge beslenip ýaşamaga bizi çagyrypdy. Soň men ýene de mukaddes ruhyň meweleri barada size käbir aýatlary okap beripdim. Men ýene de şu gün şol Galatiyalar kitabynyň 5-nji babynyň 16-njy 26-njy ayetlerini size okap bermekçi. Ene şu bölümde Hudaý bize şol mukaddes ruhda ýaşap günäli insan tebigatymyzdaky ýaşaýyşy bes etmegi Pawlus bize duýdurýar. Hem mukaddes ruhyň mewelerini aktarmagy bizi çagyrýar. Size şunu aýdasym gelýär. Mukaddes ruhyň ýörelgesinden ýöreň. Şonda siz insan höwetlerine eýermersiňiz. Çünki insan höwetleri mukaddes ruha garşydyr. Mukaddes ruh hem insan höwetlerine garşydyr. Olar bir-biri bilen hiç oňşmaýarlar. Şonuň üçin-de siz öz islen dadyňyzy edip bilmeýärsiňiz. Emma siz mukaddes ruha eýeren bolsaňyz, kanuny göre ýaşamagy borçly dälsiňiz. İnsan höwetleriniň netijesi bellidir. Olar zinahorlyk, haramlyk we azgylykdyr. Butparazlyk we doga jadygoýlukdyr. Ýigrenç, agdalylyk, göriplik, gahar, bäsdeşlik, jedel, bölünşik we bahyllyk. Serhoşlyk, azgyllyk, meýlesleri we şuňa meňdeş zatlardyr. Men size öň duýdurşym ýaly ýene de bir gerek duýdurýaryn. Kimde kim şular ýaly ýaşaýan bolsa, Hudaýyň şalygyny miras almaz. Mukaddes ruhyň meweleri bolsa şulardyr. Süýgi, şatlyk, parahatlyk, sabrlylyk, mehribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, ýumşaklyk we öz-özüňe erkedip bilmeklik. Bu zatlara garşy çykýan kanun ýokdur. İsa Mesih'e tegişli bolanlar öz insan höwetlerini we joşgularyny haça çüýlendirler. Mukaddes ruh size bize täze ýaşaýyş berýär. Şoňa görä de gelin oňa eýereliň. Şöhrat parat bolmalyň. Bir-birimizi gaharlandyrmalyň. Bir-birimize görüplik etmäliň. Ene bu Galatiyalar 5-nji bab 16-njy 26-njy ayetler. Pawlus bize hemişe gaty gowy maslahatlary berýär. O ýene näme diýe 1-nji aýatda size şunu aýdasym gelýär. Mukaddes ruhyň ýörelgesinden ýöreň diýe, mukaddes ruhyň ýolundan ýöreň, mukaddes ruha tabin bolun diýe. Şonu siz insan höwetlerine eýermersiňiz diýe. Haçan biz şol men geçen gepleşigimizde de diýdim, insan höwetimize göre ýaşamasak, eýsem mukaddes ruha tabin bolup ýaşasak, şonu biz mukaddes ruha
eýerip bilýär. Insan howatlarymyza eýermän eýsem mukaddes ruhun isleýän zadyny etmek isleýär. 17-nji aýatda näme diýär? Çünki insan howatlary mukaddes ruha garşy. Mukaddes ruhum insan howatlaryna garşy. Olar bir-biri bilen hiç oňşmaýarlar diýär. Biziň öz ruhumyz hemem mukaddes ruh. Olar hiç açan bir-biri bilen oňşmaýar, hemişe şeýle töweş gidip otyr. Şonuň üçin hem siz öz isleýän zadyňyzy etip bilmeýärsiňiz diýär. Emma siz mukaddes ruhu eýerýän bolsaňyz, onda şu zatlardan, günäden hem şol tene göre ýaşaýşdan azat bolup bilýäňiz. Pawlus bize şonu ýatlady. Siz şonu ýatdan çykarmaň, hemişe biziň kalmanda şol insan howatlarymyz bilen mukaddes ruhun arasyna töweş gidip otyr. Pawlus bize şonu diýär 17-nji aýatda. Olar hemişe, olar hiç açan oňşmaýarlar diýär. Bir-biri bilen töweş edip otyrlar, oňşana. 19-njy aýatda Pawlus bize gapma garşylykly tin insan howatlaryna göre ýaşaýşy görkezýär. İnsan howatlarynyň netijesi bellidir. Olar zinahorlyk, haramlyk we azgyrlykdyr. Butparazlyk we doga jadygoýlukdyr. Ýigrenç, agdalylyk, görüplik, gahar, bähdeşlik, jedel, bölünşik we bahyllyk, serhoşlyk, azgyrlyk meýlisleri we şuňa meňzeş zatlardyr. Men size öň duýdurşym ýaly ýene de bir gezek duýdurýaryn. Kimde kim şular ýaly ýaşaýan bolsa, Hudaýyň şalygyny miras almaz diýär. Eger biz şu ýerde Pawlusyň 19-njy, 20-nji aýatlarda agdap geçen zatlaryna hem 20-nji, 19, 20, 21-nji aýatlarda insan howatlaryna göre ýaşaýyş, şoň miweleri bärde görkezýär. Şoňa göre ýaşasak diýär. Onu biz Hudaýyň şalygyna miras bolup bilmeýär diýär. Pawlus şonu bize duýdurýar. Men öňüm duýdurdum diýe men ýene de bir gezekde de şonu duýdurmak isleýän. Şeýle ýaşaýyşda siz Hudaýyň şalygyna miras alyp bilmeýäňiz diýip otyr. Guda diýip atlatýar. Eger sen araňyzda, siziň araňyzda, ýygnaşyňyzda, araňyzda ýigrenç, agdalylyk ýa-da görüplik, bähdeşlik, gahar gadap, bölünşik, bahyllyk, terhoşlyk, azgyrlyk ýaly zatlar bolsa diýär, onu siz Hudaýyň şalygyny miras edip bilmersiňiz diýär. Onu siz şeytana degişli, Hudaýa degişli däl. Täbi şu zatlar etýärler şeytana degişli, insan howatlaryna ýaşaýarlar. Şu dünýä şoň eline. Ýöne İsa Mesih şeytandan üstün boldy. Ýöne 22-nji aýatda Pawlus bize mukaddes ruhun miweleri bilen ýaşaň diýip otyr. Goý sizde diýe süýgü bolsun, şatlyk bolsun, rahatlyk, sabarlyk, mähribanlyk, ýagşylyk, sadyklyk, ýumşaklyk hem öz-özüňe erk edip ýaşamaklyk. Ene şu zatlar boýunça ýaşaň diýär. Butparazlyk, dawa jenjel, agdalylyk ýaly zatlar aýryp taşlanma, oň deregine mukaddes ruhun miwelerine beslenin. Şol siziň İsa Mesihtäki täze ýaşaýşyňyz diýär. Ýene de men geçen gepleşigimizde de diýipdim, İsa Mesih'e degişli bolalar öz insan howatlaryny we joşgularyny haça çüýlendirdi. Mukaddes ruh bize täze ýaşaýyş berýär. Şoňa görä de gelin oňa eýereliň diýär Pawlus. Eni şu wagt siziň kalbyňyzda diýär mukaddes ruh ýaşaýar. Gelin eni şol mukaddes ruha görä ýaşalyň diýip otyr Pawlus. Öňki köne durmuşy goýup mukaddes ruhdaky täze ýaşaýyşda ýaşalyň. Eger İsa Mesih'e inanýan bolsaňyz diýär, onda siz şol Hudaýyň häsiýetine görä ýaşamaly. Şol siziň täze ýaşaýyşyňyz diýär. Şol siziň täze mirasyňyz. Şonu ýatdan çykarmaň. Biregi gaharlandyrmaň diýe 26-njy aýatda Pawlus. Ol köne durmuşy degişli. Biregi görüplik etmäliň diýär. Olum köne durmuş. Ol Hudaýyň ruhundan näl? Ol insan howatlaryndan gelýän zatlar. İslenip günäli adam Hudaýyň güýji hem merhemeti bilen günäden üstün bolup bilýär. İslenip adam Hudaýyň güýji bilen. Ene bu barada 1-nji Korintoslar kitabynyň 6-njy babynyň 9-njy 11-nji aýatlaryna Pawlus bize şeýle diýär. Eýsem siz yamanlyk edýärleriň Hudaýyň şalygyny miras almajakdygyny bilmeýärsiňizmi? Öz-özüňizi aldamaň. Ne azgyrlar, ne de butparazlar, ne zinahorlar, ne de erkek badlar,
ne beçevadlar, ne de oğru yumrular, ne betnevisler, ne de arakorlar, ne paýyş tögülýärler, ne de kezzaplar. Şolaryň biri de Hudaýyň şalygyny miras almaz. Siziň de käbirleriňiz şolary ýaldyňyz. Ýöne siz Rabbimiz İsa Mesihiň ady bilen Hudaýymyzyň ruhy arkaly ýuwuldyňyz. Hudaýyň mukaddes halky boldyňyz. Aklanyňyz diýe. Nähili hoş habar Pawlus bize diýär şu wagt. İsa Mesih'däki täze durmuşda näme bolýar şonu görkezýär. Ýene de bir gerek ol ýatladýar. Birinji aýatda diýe ýamanlyk edýärleriň Hudaýyň şalygyny miras almajakdygyny bilmeýärsiňizmi diýär. Ýamanlyk edýärleriň hiç biri Hudaýyň şalygyny miras alyp bilmeýär diýär. Pawlus bize şonu ýatlady otyr berdi. Şoň üçin ol siz diýär Hudaý görmeýär, bilmeýär diýip öz-özüňizi aldamaň diýär. Hudaý her bir zady görýär. Her bir zat, hiç zat Hudaýyň öňünde gizli däl. Adgyllar, butparazlar, zynakorlar, erkekbazlar, beçevadlar diýe ogur jümrüler, betnevisler, arakorlar, paýyş tögünýärler ýa-da kezzaplar, ene şolar ýaly adamlaryň hiç biri Hudaýyň paşalygyny miras almaz diýär. Hiç de. Bizim köne durmuşda şeýle ýaşaýardyk. Pawlus şonu 11-nji aýatda ýatla diýär. Siziň hem käbirleriňiz şolary ýaldyňyz diýär öň. Ýöne şu wagt sizde İsa Mesih'de täze durmuş var diýär. Ol näme diýär 11-nji aýatda? Ýöne siz Rabbimiz İsa Mesih'iň ady bilen Hudaýymyzyň ruhy arkaly ýuwuldyňyz. Hudaýyň mukaddes halky boldyňyz. Aklanyňyz diýär. Ene şol biziň täze durmuşymyz. Mukaddes ruh arkaly biz ýuwuldyk. Öňkü şol eden erwet hereketlerimizden, erwet ýaşaýşlarymyzdan İsa Mesih'iň gany bizi ýuwdy şol haçda ölenne. Mukaddes ruh şu wagt bizi entegem günnelik durmuşymyzda ýuwýar. Hudaýyň mukaddes halky boldyňyz, ene siz aklanyňyz diýär. İsa Mesih şu haçda ölenne ol biziň bar günämiziň muzyny töledi. Ene bizde hiç töleg ýok. Şoň üçin ol ölmediň öň ýanyna ene gutordy diýdi. Gutordy diýmek näme? Günah üçin edilmeli iş gutordy. Men gutordum, ata Hudaý diýdi. Şoň üçin biz hiç zat etmek gerek däl. Diňe İsa Mesih'e iman edip ýaşap, şoň mukaddes ruhyna görä ýaşap Hudaýa hormat getirmek. Hem şol täze durmuşymyzda ýaşap günah ýol bermezlik. Insan höwetlerimizde ýol bermäni eýsem öz tenimizi ruhy ýatlamaga tawin etmeli. Öz tenimizi. Şonu terbiýelemeli. Täze ýaşaýşy görä ýaşamaga terbiýelemeli öz tenimizi. Biziň tenimiz şol öňkü köni durmuşda insan höwetlerine görä ýaşamaga öwrenen. Endi biz şonu tenimizi mukaddes ruhy görä ýaşamaga terbiýelemeli. Biz etmesek onu hiç kim etmeýär. Elbetde Hudaýyň mukaddes ruhy kömek etýär bize. Biz şonu ýatdan çykarmaly däl. Günä üstünden höküm sürmäge ýol bermäň. Ene gelin häzir 1-nji Korintoslar kitabynyň 6-njy babynyň 12-nji aýatyna seretip geçelim. Siz men her zady etmäge hakym bar diýärsiňiz. Hawa, ýöne her zat siziň üçin bähbetli däldir. Menem islen zadymy etmäge hakym bar diýip bilýärin. Ýöne hiç zat meniň üstümden agalyk sürmeli däldir diýär. Hiç bir zat. Diňe Hudaýyň mukaddes ruhy biziň üstümizden höküm sürmeli. Başga hiç zat bize agalyk etmeli däl. Pawlus şonu ýatlady otyr bize. Öňkü köni durmuşdaky zatlaryň hiç biri siziň üstüňizden agalyk etmesin diýär. Ay men islen zat etmäge hakym bar diýip siz islen zat etip bilmeýäňiz diýär. Sebäbi biziň tenimiz Pawlus bize Korintoslar kitabyna ýatlatýar. İsa Mesih'iň gany bilen satyn alındy. Şol Hudaý üçin ýaşamak üçin satyn alındy. Şoň üçin biz öz tenimizi edil özümiziň kiýal ulanyp bilmeýär. Onu hemişe Hudaýa degişli men Hudaýa hormat getirmeli diýip şeýle ýagdaýda biz ulanýar tenimizi. Şonu bize Pawlus ýatlady otyr. Ýene de 2-nji Petrus kitabynyň 2-nji babynyň 19-njy aýatyna da günäden üstün bolmaga bize şeýle maslahat berilýär. Özleri adgylygyň guly bolubam, olara erkinligi wada berýärler. Sebäbi adam nämeden ýeňilse onuň guly bolýandyr diýär. Biz nämeden ýeňilsek şoň hem guly bolýan ekenik. Men şonu özüme de hemişe ýatlatmaly. Aňymy näme eýläp otyr, men kalbymy näme eýläp otyr. Şu näme eýleýän bolsa men şoň guly bolup otyryn. Köplençi ýagdaýda men gorka, gelecekde durmuşym barada
kalbyma gorky aralaşýar. Şeýle ýagdaýda men gorkyň guly bolup otyarym. Hudaýyň mukaddes ruhunyň guly bolmagyň deregine men gorka ýol berip otyarym. Sebäbi güýç mukaddes ruhdan gelýär. Şu güýje ýol bermän eýsem gorka, şüphe kalbymda ýol berýän. Şonda şol şüpheň gorkyň guly bolýan men. Näme zat men kalbymy aňymy eýleýän bolsa. Ene Petrus şonu ýatlady otyar. Näme sizin kalbyňyzda aňyzy eýleýän bolsaňyz şoň guly bolýanyz diýär. Ýene de gelip çykyş kitabynyň 4-nji babynyň 7-nji aýatyna bir de günäde nähili üstün bolmak barada gowy maslahat berilýär. Eger sen nä dogry iş etsen, günä bosagada peýläp ýatandyr. Günäniň seniň üstünden höküm süresi geler. Ýöne sen günäniň üstünden agalyk etmelisin diýär. Ene bu gelip çykyş kitabynyň 4-nji babynyň 7-nji aýaty. Ene şol kabyl bilen oň dogany barada, şoň arasyndaky töwüş barada bärde gurum gitýär. Şonu Hudaý görüp otyr olaň arasynda. Kabyl hem habyl. Şoň üçin hem diýe Hudaý bize de şu duýduruş berýär. Eger nä dogry iş etsen diýe, günä bosagada veya bosagada peýläp ýatyr diýär. Günäň biziň üstümizden höküm süresi gelýär. Ýöne sen günäň üstünden agalyk etmelisin diýip Hudaý bize şonu ýatlady otyr. Günäň üstünden agalyk et. Günä öz üstünden kontrollyk etmäge, agalyk etmäge ýol berme diýär. Ana mukaddes Hudaýyň mukaddes ruhunyň üstü bilen biz günäden üstün bolup bilýär. Şonu bize ýatlatýar Pawlus. Ene biz köplenç ýagdaýda biz nädip günäden üstün bolup bilýär diýip soraýas. Nähili näme etmeli biz? Günnelik durmuşymyzda günäden üstün bolup ýaşamak üçin diýip. Ene Pawlus bize Efesler kitabynyň 6-njy babynyň 10-18-nji aýatlaryna ruhu töwüşde Hudaýyň ýaraglaryna nähili ulanmalydygymyz barada gowy maslahat berýär. Täze biz İsa Mesih'däki ýaşaýşymyzda biz hemişe ruhu töwüşde. Şeytan bilen töwüş bolýar, Hudaýyň çağalarynyň arasynda ýa-da öz ruhumyz bilen Hudaýyň mukaddes ruhynyň arasynda hemişe töwüş gidip otyr. Biz şol ruhu töwüşde. Tä İsa Mesih ýa-da ikinji tapar dolanyp gelýänçä bizde töwüş gidip otyr. Ýöne Hudaý bizi ruhy ýaraglar bilen üpçün etdi. Ol bize üstünlük berdi ýa İsa Mesih'in üstü bilen. Gelin häzir Efesler kitabynyň 6-njy babynyň 10-njy 18-nji aýatlaryna bilelikde seredip geçelim. Şullukda Rabbiň beýik güýji bilen kuwatlanyň. Iblisiň hilelerine garşy durup bileriňiz ýaly, Hudaýyň beren ähli ruhy ýaraglaryny dakanyň. Sebäbi biziň söwüşimiz insanlara garşy däldir. Tersine biz tümlüğün ruhu hökümdarlaryna we erk ýarlaryna, şeýle de gökdäki ýowuz ruhu güýçlere garşy töwüşýär. Şonuň üçin ýaman döwürde gaýtawul berip bilmegiňiz üçin Hudaýyň ähli ýaraglaryny dakanyň. Şonda ornuňyzda berip durmagy başararsyňyz. Şeýlelikde hakykaty biliňizde guşuk edip dakanyň. Dogrulygy egniňizde sowut edip geýniň. Aýagyňyzda bolsa parahatlyk getirýän hoş habary wagt etmek taýynlygyny geýin. Bularyň ählisiniň üstesine de imany galkan edip dakanyň. Onuň bilen şeytanyň bütün otly oklaryny öçürmegi başararsyňyz. Şeýle hem gutuluş tuwulgasyny geýip Hudaýyň sözüni, ýagny mukaddes ruhyň gylyjyny ele alyň. Her bir ýagdaýda ýalwarmak bilen mukaddes ruhyň ilhamy arkaly Hudaýy doga dilek ediň. Hüşgär boluň. Hudaýyň ähli halky üçin hemişe dilegde boluň diýär. Ene Pawlus bize şol 6-njy aýat Efesler kitaby 10-18-nji aýatda nädip günnelik durmuşymyzda günäden üstün bolup ýaşap bilýändigimiz barada gaty gowy maslahatlar berýär. Hudaýyň bize eýäm şu zerur bolan ruhy ýaraglar bilen üpçün edenligini bize görkezýär. Şoň üçin biz ruhdan düşmeli däl. Haçan bizde synançyk bolanda ýa-da kynçylykly pursatlarda şu ýerde Pawlusyň ýatladýan zatlaryny ýatlap ýaşamaly. Men size şu ýerde aýdylýan zatlary, şu aýatlary ýatlamagy çagyrýan. Günnelik durmuşyňyzda şonu hemişe aýdyň öz aňyňyzda, kalbyňyzda.
Näme diýär ol? Birinji şol 10-njy aýatda ýa Pawlus bize gaty bir wajyp zady ýatlady otýar. Rabbin beýik güýji bilen kuwatlanyň diýär. Şeýle demek bilen Pawlus siz öz güýjüňizde dayanmaň. Bizim güýjümiz hiç zat etip bilmeýär. Bizim güýjümiz güýçli däl. Şoň üçin iň ilkinji edilmeli zat Hudaýyň beýik güýji bilen kuwatlanyň diýär. Beýle diýmekligi men mukaddes ruha dayanmaly. Kynçylykly pursatyň içinde mukaddes ruh ata Hudaý maňa kömek et. Maňa şol içimde berk durmaga güýç ber öz ruhuňyz bilen diýmeli. Günah etmäge ýol berme. Ene şonu Hudaý bize kömek etmäge taýar. Ýene 11-nji aýatda da Pawlus bize şunu ýatlatýar. İblisiň hilelerine garşy durup bileriňiz ýaly, Hudaýyň beren ähli ruhy ýaraglaryny dakynyň. Sebäbi biziň söwüşimiz insanlara garşy däldir. Tersine biz tümlügiň ruhy hökümdarlaryna we erk ygtyýarlaryna, şeýle de gökdäki ýowuz ruhy güýçlere garşy söwüşýär diýär. Biziň söwüşimiziň kime garşydygyny görkezýär Pawlus. Şu biziň öz insanlar öz arasynaky garşylyk gapma garşy söwüş däl bärde. O näme diýär? Söwüşimiz insanlara garşy däl diýär. Pawlus şonu bize anyk aýdyp otýar. Biz tümlügiň ruhy hökümdarlaryna we erk ygtyýarlaryna, gökdäki ýowuz ruhy güýçlere garşy söwüşip otýar. Biziň söwüşimiz ene bizde birek bilen konflikt bolýar, öýkü kine bolýar. Ýöne şol biz şonu insanlara garşy söwüş hökümini görmeli däl de, eýsem şol şeytana garşy, erwet ruhlara garşy, tümlük garaňkylygyň hökümdarlaryna garşy söwüş diýär. Hem gökdäki ýowuz ruhy güýçlere garşy söwüş diýip Pawlus bize şonu ýatlady otýar. Şoň üçin biz hemişe iblisiň her hilelerine, mekirligine garşy durup bilerimiz ýaly, Hudaýyň beren ähli ruhy ýaraglaryny dakynmaly. Şonu bize ýatlatýar. Hudaýyň ähli ruhy ýaraglaryny dakynmaly her gün. Her gün. 13-nji aýatda da diýär, şonuň üçin hem ýaman döwürde gaýtyl berip bilmeňiz üçin Hudaýyň ähli ýaraglaryny dakynyň. Şonda ornuňyzda bek durmagy başararsyňyz diýär. Ene soň bize Pawlus görkezýär şol nähili ruhy ýaraglar. 14-nji aýatda diýär, hakykaty biýliňizde guşak edip dakynyň. Dogrulygy eginiňizde sowut edip geýniň. Aýaňyzda bolsa parahatlyk getirýän hoş habary wagt etmek üçin taýlygyny geýiň diýär. Ene şu ruhy ýaraglar bizde hemişe geýilgi bolmaly her gün. Her gün. Hakykaty biýliňizde guşak edip dakynyň diýär. Beýle diýmekligi biz şol Hudaýyň öz mukaddes sözüne berýän wadalary, öz mukaddes sözüne aýtýan hakykatlaryny ýatlap ýaşamaly. Durmuşymda kynçylyk bolanda men şol kynçylyk barada şoňa üns berip, şoňa gözümi dikmän hem ruhdan düşmäni eýsem, Hudaý näme wada berdi maňa? Ýatlaňyna Işaya peýgamberiň 41-nji babynyň 10-njy aýatyna näme diýär? Men size kömek bererim. Men size kömek ederim, güýç bererim. Öz sag elim bilen sizi öz elimne saklaryn diýär. Kynçylykly pursatda biz şeýle Hudaýyň şeýle hakykatlaryny ýatlamaly. Ene şol bärde hakykaty biýliňizde guşak edip dakynyň diýmegi şol Hudaýyň hakykatyny ýatlamaly kynçylygyň içinde. Ýene de dogrulygy eginiňizde sowut edip geýniň diýip otýar. Eginiňizde sowut dogrulygy. Şu ýerde ýüregiň üstüne sowut goýmaly, dogrulyk. Bu İsa Mesih'in dogrulygy, biziň dogrulygymy däl. İsa Mesih'in dogrulygy biziň kalbymyzda ýaşaýar. Haçan şeytan bizi yalan sözler bilen aldap, ruhdan düşürmek isläne biz şeytana şonu ýatlatmaly. İsa Mesih'in dogrulygy men kalbymda ýaşaýar. İsa Mesih'in dogrulyk sowudyny men geýnýän. Täze ol haçda ölmek bilen men günämiň muzyny töledi inni. Şeytan sen hiç hili men bilen sinen şeýle bilmeýän diýip biz şeýle hakykatlar aýdyp ruhy ýaraglary şeýle dakanyp geýinip bilýär. Hem biz hemişe parahatlyk getirýän hoş habary wagt etmäge hemişe taýin bolmaly. Şoň üçin hem şol aýaňyda parahatlyk getirýän hoş habary wagt etmek taýlygyny geýin diýär. Edil kuş geýnen ýaly. Hemişe biz taýýar bolmaly. Hatda garaňkylygyň içinde, hatda şeytan bize
Nähili mekirlik, yalançylyk bilen bizi ruhdan düşürüp erbet ýola salmak isleýän bolsa da şo pursatda da biz hemişe hoş habary wagt etmäge taýin bolmaly. Yani şol ruhy yaraglaryň biri. Hemişe şol ruhy yaragy geynin diýip Pawlus bize şonu ýatlatýar. O ýene de 16-njy aýatda şeýle diýär, bularyň üstüsine de, ählisiniň üstüsine de imany galkan edinip dakanyň diýär şonu. Ol iman bizi gorap saklaýar. İsa'daky imanymyz gorap saklaýar. Şoň üçin ol galkan edip şonu dakanyň diýär, şeytan bilen söwüşde. Galkan siz bilýäňiz ol uly zat bizi gorap saklaýar. Söwüşde soldatlar şu söwüşde galkan ulanýar, şol okun olara gelip tenden geçmegine gorap saklaýar olary. İmanam edil şeýle, biziň hiç ýanymyza şeytanyň her hili yalançylyklaryny getirmeýär, biziň kalbymyzy, ýüregimizi, aňymyzy gorap saklap bilýär. İman galkanyny dakanyň. Onun bilen şeytanyň bütün otly oklaryny öçürmegini başarasyňyz diýär. Nähili otly ok atjak bolýan bolsa, şol iman galkanyny goýup özüňizi gorap bilýäňiz. Şol bir ruhy yarag. Şeýle hem gutuluş tuğlugasyny geyinip Hudaýyň sözüni, ýagny mukaddes ruhyň gyljyny eliňize alyň diýär. Hemişe şo gutuluş tuğlugasy kellämide geýýär, siz bilýäňiz ol söwüşde şol eskerleň kellesine ok degmekden gorap saklan. Bizde de şu ad şerde hem hakykatlary bilýäs, aňymyzda şu tuğulgany geymek bilen şeytanyň her hil atýan oklaryndan aňymyzy gorap saklaýar. Pikirlerimizi gorap saklaýar. Diňe Hudaýyň hakykatlary bilen şonu gorap saklaýar. Şoň üçin hem geýinli bolýar. Hem Hudaýyň sözüni, mukaddes ruhyň gyljy şol Hudaýyň sözü. Hemişe şeytana şonu ýatlatýar. Edil İsa Mesih Tynaga düşen Matta kitabynyň 4-nji babynda ol şeytana hemişe Hudaýyň sözüni aýtmak bilen şeytana garşy durdy. Bizem Hudaýyň wagdalaryny aýdyp şeytana garşy durýar. Her bir ýagdaýda diýe Pawlus 18-nji aýatda ýalwarmak bilen mukaddes ruhyň ilhamy arkaly Hudaýa doga dilek edin diýär. Hüşgär bolun. Hudaýyň ähli halk üçin hemişe dilekde bolun. Islenlik ýagdaýda nähili garaňkylyk, nähili kynçylyk bolubersin. Şonda da siz hemişe diýär, diňe bir wagt diýär, hemişe mukaddes ruhyň ilhamy arkaly Hudaýa doga dilek edip berk durun diýär. Hem teresap hüşgär bolun, hemişe sebäp şeytan hemişe aldajak bolýar. Hem Hudaýyň halk üçin hemişe dilekde bolun diýär. Menem tedi şeýle etmäge ruhlandyrýan. Şu ýerde aýdylýan ýaraglary dakanyň. Şonda siz günäden, şeytandan üstün bolup bilersiňiz. Beýnen tagam şu günki gepleşigimiz tamamlanýar. Men sizi ýene de enniki gepleşige goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem ýolly, bütün kalbimi sana tapşır.